şunkun oloqan bir yalınsın beri biz musulman ummat fikriyet başka milletle yalaq bizde bir millet muqadiyatı özümüzde. Başka ummatla yalaq bizde bir ummat muqadiyatı. Yahudi ile bir ummat, Mesih ile bir ummat, Buda ile bir ummat. O şoňa men şoňa başka ki adyallar iki arada var. Bizde özümüzde hiyal etýär, bizde şolon qara bir ummat muqadiyat. Halinki şi ummatlygyny bir ummat ýöne olaýarlyk bir ummat däl. Belki şu ummatyň peýgamberi fark etýär. O şu peýgamberiň kitaby da fark etýär. O şu peýgamberiň ummatynyň wezifesi de fark etýär. Peýgamberiň öýde näparin peýgamber, geçen peýgamberle ýalakda peýgamberi. Peýgamber şeýle bir peýgamber kaffatul linnas. Adamlaryň hemmesinden çykan peýgamber. İbrahim aleyhisselam öz gowmuna gelipdir. Nuh aleyhisselam öz gowmuna gelipdir. İsa aleyhisselam öz gowmuna gelipdir. Musa aleyhisselam öz gowmuna gelipdir. Emma biziň peýgamberimiz kaffatul linnas. Tamam insaniyet, beşeriyet ne de o wagt şu zamanyň adamlary bolsun. Belki ta kıyamata çellim hemme insanlardan çelim peýgamber bolup geldi. Kitabı ne yaparım? İsa aleyhisselam kitabı şu zamana mistik. Ki İncil bolsun. Musa aleyhisselamın kitabı ki Tevrat bolsun şu zamanın kımıştık. Davud aleyhisselamın kitabı ki Zebur bolsun şu zamanın kımıştık. Emma bizim peýgamberimizin öýde jahany bolşýarlyk kitabı da hudellin-nas. Tamam insanlara, belki nasın içinde insanlara, cinlara ve ne de fakat şu zamana, belki ta kıyamata kitap. Peygamberimiz ne boldy? Kaffatul-linnas. Tamam insanlardan çylym, insajyndan çylym. Kitabını ne yaparım kitap? Kitap hudellin-nas. Insajyndan çylym bir hidayetname. Bir nezre ummat, başka ummatly ýalakda eger haqiqi özümi tanysak biz ukhrijat lin-nas. Biz haqiqi alem jahanlara awwal köpden köp ady köpü 124 min peýgamberi berilipdir. Şol peýgamberlaryň ýerine oturulan ummat. Indi peýgamber gelmeýär. Şu ummatın vazifesi peýgamberin vazifesi. Ukhrijat lin-nas, kaffatan lin-nas, hudan lin-nas, ukhrijat lin-nas. Allah Teala şu ummata hitap edipdir. Huve cetebâkum. Allah sizi intihab etti. Öne qiynansakda biz öz risalatymyzdan, öz peýgamberimiň risalatyndan, öz kitabymyzyň maňa saňa beren wezifesinden habarymyz ýok. Hyýal etýär ki bizde başga ummatly ýalak bir ummat muqadiyat, taze bir ummat. Halinki biziň wezifemiz musulman dogan gaty bir sengenýeti. Bir däne dastan aýtýarlar. Musulmanlaryň öz makamo, menzileto, ol bir mekaneti ki Allah Taala'nın ýanyna bar, şonu bilmeýänlerini düşündirjek bir dastan etipdir. Öňde bir ýolbarsyn birini şir, kaplan, ýolbars kaplan de. Ýolbarsy gurup öldürýärler, 3-4 tane çağa çykýar mundan. Oşa 3-4 tane çağany her gaýtyn bir oba ekidip taklamaly bolýarlar. Adam şu bir taklanyň biri şu zat kişejik ýolbarsyň çağazygyny şol goýulyň arasynda taklapdyrdy. Kişejiklerden şol goýuly bilen urup ketýärdi. Şola bilen iýe, şola bilen içýär, şola bilen ýatýar, şola bilen turýar, ahyrda şola bilen, suwuň ahyrda şola bilen. Etde bir dap berse-de o da şol ahyrda şola bilen ýatyp turup ketdi. Düze de şola bilen gitýär, öwrükde şola bilen gelýär. Bara ulup barýar. Ulup haqqyt bir ýolbarslygyna bir de erkek ýolbarsy. Görende aňyrdan hop orkatysy bir bolýar, ýolbarsyň erkegiň görende aňyrdan 10 näne ýalak bolupdy orkatysyň ýanyna. Bir heykelle zat goýulyň arasynda gezip ýer. Adam aňyrdan jengellen bir ýolbars gaýdypdyr, garny aç, geljek bir tygyryň türüne, goýunyň türüne bulatyp bir da görüp bir da aljak. Şondan ýanky sürdaşdan görüp buqyn gelip haqqy şu diýbine görende dohulajak goýuny görse aňyrda bir ýolbars bar. Durdu diýýärsin. Bu näme iş ýapdy? Bu ýolbars näme etýär goýulyň arasynda? Men pitadan oglunça gelýän, ýolbars ýetip goýulyň arasynda. Hesap işi ýokdy. Otam şonna bir durdu vurmadı diye. Sürgüner tanı gödeşti diye.
Sofan çadırını kaldırıp koyulları aňyrakda hawaň ysysynda müşmüşläp birbiriniň daşyna eýlenip barýan koyunun ýatmasy bar. Ondan soram ýolbars kapdalla ýanky bir formaga ýankyň ýanyna baryp habar berip dost berik geldi. Ýankyny alyp gitdi diýe. Aňyrak bir güründe sormandyr diýe. Sen bilaňa näme işlepýän? Näme işlepýän meler? Baba sen ýolbars aky. Sen ýolbars, ola koyun. Näme diýdiň bolýar diýipdir. O sen bir ödüň bir gözde, näme gözde bir ödüň gözde diýipdir. Sen şolara meňleýänmi? Şöyle gözde diýe gel diýdi ýa. Bardylar diýe Berkey aba. Soňmur işen ýerine bardylar diýe gözde ödüň diýipdir. Keleni şeýle tarap ödüň gözde diýe. Koyunları ýadyňa sal diýdi. Sen meňleýän ýerim bar şolar diýipdir. Yo meňleýän ýerim ýok. O sen onda koyun näde sen diýipdir ona. Men näme o sen ýolbars sen diýipdir. Ama gıygır diýdi ýa. Bir haýkyrsana, haýkyryp başaranak diýdi. Oňa ýolbars haýkyrypdyr ha kapdan diýdi. Oň ýüzany çykan kirläpdir o. Belki koyunyň ahyna ketken ýolbars. Hewa bir imenslik näme baba şu imenslik tenne de var diýipdir. Zordan onundypdyr baba sen koyunyň ahyna gelmeliler sen koyunlary iýen jamaat. Ola bizi görende peşe ötýän jamaat. Gara zany ýok bizi henden. Sen bunaň ahyna gelip ýerdiň. Sen ýolbars ahyň diýdi. Bir de şu kun şeýde boldy. Çünkü öz risalatımızdan, kitabımızdan, diyanatımızdan agahimiz az, hakiki öz vazifemizi şu dünyada benispeti cihan biz bilemizak, şu taýdan beter sos bolupdyr.